Bir ýyl mundan ozal şuun 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Türkmenistanyň günnägör sebitlerine güýçli harasat turdy. Lewap we Mara vilayatlaryna öwredini dolup bolmajak adam ýetkilerini we agyr madda zyana ýol açan tebigy betbagtçylygy yerli ýaşaýjylar gussa bilen ýatlaýar. Häkimetleriň betbagtçylygy görkezilmedi biperwaýlygy yerli ýaşaýjylarda henizem gahyr gadap döredýär. Azaldlyk radiosynyň habarçylary sebitde bolup yerli ýaşaýjylar bilen gürrüňdeş boldy. Bir ýyl mundan ozal agşama goly turan harasat ýaşaýyş jaýlaryna, durmuş dehkalaryna, şäher infrastrukturasyna galy bersede ekin meýdanlaryna agyr ziýan ýetirdi. Adam ýetkilerine sebäp boldy. Azaldlyk radiosynyň habarçysyna görä diňe harasat güni elektrik sütünleriniň ýykylmagynyň netijesinde Lewapda 10 adam wepat boldy. Yine şonça adam harasatdan soň dören ýangynlarda aradan çykdy. Azaldlyk radiosy harasatyň ýygyny azyndan 35 ölüm hadisesi barada habar berdi. Durly çeşmeler ölenleriň we yaralananlaryň sanynyň ýüzlerçedigini aýtdy. Türkmen häkimetleri adam ýetkileri we harasatyň ýetiren ziýanlary barada resmi hasabat çap etmedi. Aradan bir ýyl geçenligine garamazdan habarçynyň maglumatlaryna görä sebitde henizem öz ýaşaýyş jaýlaryny dolu dikeldip bilmedik hojalyklar bar. Men bular ýaly harasaty ömrümde görmedim diýip 82 ýaşa arka atan bir goja gurrun berýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar tebigy betbagtçylygyň ýol açan ziýanlary bilen bir hatarda häkimetleriň biperwaýlygyna, olaryň harasatdan ejir çeken ýylata görkezmedik duýgudaşlygyny deň derejede gahyr gadap beýan edýärler. Bir Lewap ýaşaýjysynyň sözlerine görä harasat aglawa binada üçekleri agyr zeper ýetirdi we köçelerdäki elektrik sütünleriniň agramly bölegini hatardan çykardy. Şol harasatdan 25 gün geçenden soň elektrik köpçülige ýola goýuldy. Soňra bir aýlap diýen ýaly elektrik togduny giýjelerini bökdönşsiz ýola goýuldy. Günnüzlerine elektrik wagtyl kesilýärdi diýip ýene bir Lewap ýaşaýjysy Azaldlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Yerli ýaşaýjylar özleriniň garaňkyda galan günlerini Türkmenistanyň ýurt boýunça 2020-nji ýylyň ahyryna elektrik togunyň üpçünçiligini dören bökdönşlük we munyň ýygyny häkimetleriň bildiren reaksiýalary bilen deňeşdirýärler. 2020-nji ýylyň 29-njy dekabryna Aşgabatda we vilayatlarda 2 saat 40 minut töweregi tok kesilenini prezident energetika ministrine bir käýinç uglan etdi. Harasatdan soň biz 25 günläp tokda oturduk. Ýöne biziň 25 günläp tokda oturmamyz ne Türkmen telewizionyasynda ne de metbuatda edildi diýip beýleki bir Lewap ýaşaýjysy Azaldlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Harasatdan bir ýyl soň sebitde ýaşaýyş jaýlaryny henizem dolu dikeldip bilmeýän hojalyklar bu ýagdaýy ähli guruluşyk haritlarynyň bahalarynyň epesli gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň harasatdan ozal hem harasat günlerinde de ykdysady kynçylyklar dowam edýärdi. Şol ykdysady kynçylyklar soňky aýlarda barha ýetileşip ykdysady çökgünlüge öwrüldi. Meselem gara bazarda manat dollaryň garşysynda resmi kurs bilen deňeşdirileni 10-12 kesse hümmetsizleni. Munyň bilen bir hatarda yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä guruluşyk haritlarynyň bahalary hem ýokurlanýar. Köp adam ozal uçup giden şifrlerini emel edip täzeden dikledi diýip Lewap ýaşaýjysy gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä harasat hususan Çärje, Sayat, Faraw etraplaryna we Türkmenawa şäherine agyr ziýany ýol açdy. Hem de adam ýetkilerine sebäp boldy. Sebitde harasatdan ziýan çeken edara karhanalar öz hasabyny guruluşyk işlerini geçirmeli boldular. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lewap sebitine 100 töweregi awtology harasatda ziýan ýetdi. Bu aralykda sýşenbe güni 27-nji aprelde Marada onlarça adam harasatyň birinji ýyl dönüminde häkimetlere nägililik bildirmek üçin vilayet häkimligine bardylar. Azaldlyk radiosynyň yerli habarçysyna görä 40-50 adamdan ibaret topar häkimligiň öňüne baryp harasatdan soň henizem ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň üçüktüzligini, güýçli harasatyň netijesinde yaralanan ýakyn howsarlarynyň gymmatçylyk sebäpli derman satyn almakda kösönçlükleri başdan geçirýänliklerini aýtdylar. Bize hiç ýyly ýardam edilmedi. Hatda hökümet biz ýaly adamlary bir gezek hem ýatlamady diýip ýygynanlar yerli ýerden gygyrşypdyrlar. Olar derman serişdeleriniň arzanladylmagyny, harasatda şikayet eten adamlara dermanlaryň mugut berilmegini talap edipdirler. Habarçynyň maglumatlaryna görä iki häkimlik resmisi ýygynanlary ümsüm dinledi. Soňra polis işgärleri olary dargatdy. Bir ýyl ozal turan harasat Mara sebitine de agyr ziýan ýetirdi.
Türkmenistan adam hukuklary babatynda milli kanunçylygy gowlandyrmak, halkara standartlaryna ýetirmek boýunça işlerini dowam etdirýär. Ýa-ni ýakynda adam hukuklary boýunça 5 ýyllyk milli plan tasdiklandy we Ombudsmeniň ýyllyk hasabaty çap edildi. Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjylar häkimetler tarapyndan kabul edilen resmi namalary iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça anyk çäreleriň bolmazlygyna alada bildirýärler. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça baş wekiliniň 2020-nji ýyla degişli ýyllyk hasabatynda öňkü ýyllarda bolşýaly kanunyň hökmürawanlygynyň doly hormatlanýanlygy we raýatlaryň hukuklarynyň kepillendirilýänligi aýdylýar. Türkmen Ombudsmeniniň nobatdaky hasabaty 26 aprelde döwlet medeniýetinde çap edildi. Resmi maglumatlarda Türkmenistan bitaraplyk mekany şegarasynda geçen ýylda döwletiň adam hukuklaryna uly üns berenligi bellenýär. Şol bir wagtyň özünde de resmi nama jemgyýeti demokratiýalaşdyrmak we adam hukuklaryny hem azatlyklaryny öpçün etmek üçin edilen anyk işleriň arasynda hususan da iki palataly meclisiň döredilmegi mysal hökmünde görkezilýär. Şeýle hem global pandemiýa döwründe ýiti ýokunç ketellere garşy göreş bilen baglanşykly adam hukuklarynyň bozulmagynyň öňüni almak we ýurdun ykdysadyýetyna ýaramaz täsirini gowşatmak üçin çäre görülenligi habar berilýär. Bellemeli ýeri Türkmenistan ýylatyň köpçüliginiň ketellemeginiň fonunda ýurt çäginde koronawirusyň ýokdugyny eglan edýän sanlyca ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Mundan başga da ýurdun prezidentiniň özi milli kanunlary bozup ýurtda döredilen iki palataly meclisiň ýokary köýüne ýol başçy boldy. Ombudsmeniň wezipesi ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy we bu urdan özüniň eden işleri barada ýyllyk hasabat bermegi öz için alýar. Ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekilli wezipesi 2017-nji ýylda döredilip, oňa deputat Ýazdursun Gurbannadarowa bellendi. Şondan beri Ombudsmeniň ýyllyk hasabaty 3-nji gezek çap edildi. Ombudsmen instituty öz ygtyýarlyklaryny ýerine ýetirmekde haýsydyr bir döwlet edarasyna we wezipeli adamlara garaşsyz bolup jogapkärçiligini öz başdak berja etmeli. Emma adam hukuklaryny goraýjylaryň pikiriçe iş ýüzünde Ombudsmeniň Türkmenistanda alyp barýan işleri beýleki kanun goraýjy guramalaryň işine meňdeýär we garaşsyz edara hökmünde işlemegiň imitasiýasyny emele getirýär. Türkmenistanly adam hukuklaryny goraýjylaryň pikiriçe Ombudsmeniň häzirki hasabaty adam hukuklarynyň depelenmegine degişli hakyky problemalary görkezmeýär. Raýatlaryň hukuklaryna degişli problemalaryň arasynda hereket azatlygynyň çäklendirilmegi we tutsaglaryň hukuklarynyň bozulmagy ýaly meseleler çözülmän galýar. Ombudsmeniň hasabaty elbetde howaý bir zat boldy. Türmelerde ýetirim bolanlar olaryň ýakynlarynyň ýüzlenmeleri we köpçülikliň siýasat gadagançylyklary barada hiç zat aýdylmady. Raýatlaryň ýüzlenmeleriniň görkezilen sany ujypsyz diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen adam hukuklaryny goraýjy aktivist azatlyk aýtdy. Türkmen türmelerinde ýetirim bolanlaryň sanawyny ýöredýän olary diýri görkeziň atly halkara kampaniýasy 120-den gowrak adamyň zoru bilen ýetirim bolandygyny hasaba aldy. Soňky 6 ýylda şolardan 30 töweregi adam aradan çykdy. Olaryň arasynda siýasy sebäplere we korrupsiýa bilen bagly aýplamalary esasynda tutsak edilen görnükli opozisiýa işgärleri we öňkü ýokary wezipeli adamlar bar. Türkmenistanly adam hukuklaryny goraýjylar ýene bir möhüm mesele ünsü çekerler we ýa-ni ýakynda resmi taýdan tasdiklanan adam hukuklary boýunça 5 ýyllyk milli planyň henizem köpçülige mälim edilmänligini belliýärler. 2021-2025-nji ýyllarda Türkmenistanda adam hukuklary boýunça milli hereket meýilnamasyny tasdiklamak baradaky karara 14-nji aprelde hökümet maslahatynda prezident tarapyndan gol çekildi. Şol maslahatda bu resmi namanyň ýerine getirilişine gözökçülük işleri daşary işler ministri Reşet Meredowa ynanyldy. Emma şu wagtda çenle bu plan çap edilmedi. Adam hukuklary boýunça milli hereket meýilnamasyny tasdiklamak baradaky karara gol çekilenden soň ýeterlik wagt geçdi. Ýöne soňky tekst çap edilmedi. Bu Türkmenistanyň häkimetleriniň öz ileri tutýan ugurlaryny gizlemek we şerif adam hukuklaryny goraýjylaryň tanqidleriniň öňüni almak isleýänligini görkezýär. Şeýle hökümet adam hukuklaryna degişli iň möhüm meseleleri milli plana goşmanlygy barada pikir döredýär diýip hukuk goraýjy aktivist azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine göre meýilnamanyň teksti taýýarlyk görülýän tapgyrda hem adam hukuklaryny goraýjylara el ýeterli bolmandyr. Şeýle hem aktivist Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça milli planyny taýýarlamaga kömek eden Birleşen Milletler Guramasynyň edarasyndan hem bu dokumenti alyp bolmandygyny belliýär. Azatlyk radiosynyň Ombudsmeniň edarasyndan Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatýylykda wekilhanasyndan resmi maglumat almak boýunça synançyklary häzirlikçe başa barmady. Prezident Berdi Muhammedow we Türkmen resmileri
14-nji aprelde geçirilen hökümet ýygnagynda eden çykyşlarynda ýurdun adam hukuklary boýunça halkara jemgyýetçiligi bilen hyzmatdaşlygyny netijeli diýip häsiýetlendirdiler. Muňa garamasdan Ýewropa Birleşigi, Birleşen Ştatlar we halkara guramalary Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulmagy barada ýygyderli alada bildiripdi. Kararlary kabul edipdi we ýurtda adam hukuklaryny goramagyň mexanizmlerini gowlandyrmak üçin teklipleri öňe süripdi. 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşigi Türkmenistany öz raýatlaryny ýitirim etmek tejribesini ýok etmäge çağırdy. 2007-nji ýyldan beri Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň ähli umumy döwürleýän halkara mexanizminiň çäginde Türkmenistan her 5 ýyldan bir gezek hasabat berýär. Türkmen wekilleri esasen kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça edilýän işler barada ýyl-ýyldan hasabat berýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri bolsa bu kanunlary iş ýüzünde durmuşa geçirmegi maslahat berýärler. Aşgabatýylylykda birinji we ikinji derejeli işgärleriň aýlyk haklarynyň iki esse töweregi azaldylmagyna garaşlýar. Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdürlüğiniň Aşgabatýylylyk trestine birinji we ikinji kategoriýaly işgärleriň aýlyk haklarynyň iki esse töweregi kemeldilmegine garaşlýar. Bu barada trestiň bir işgäri Azadlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Trestiň işgäriniň sözlerine görä ortaça 1600 manat aýlyk alýan işgärleriň aýlyk haklary 700 manat içinli aşakladylýar. Azadlyga ma'lum bolan maglumatlara görä aýlyklaryň peseldilmeginiň sebäpleri düşündirilmeýär. Ýöne öz derejesini ýokarlandyrmak isleýän işgärlerden 2000 manat töläp 3 aýlyk okul kurslaryna ýazylmak talap edilýär. Ol ýerde olara ozal onsuz hem bilýän zatlar öwrediler diýip trestiň işgär aýdýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä bar bolan ençeme problemlara garamazdan Aşgabatýylylyk tölek we artykmaşlyklar babatyndan nusgulyk edaralaryň biri hasaplanýan ekeni. Ýöne bu edaranyň işgärlerinden hem Türkmenistanyň beýleki büdjet edaralaryna bolşy ýaly dürli maksatlar üçin pul toplamak tejribeleri saklanyp kalýar. Trestiň işgäri aprel aýy üçin öz aýlyk haklarynyň ozalgysy ýaly tölenenjekdiginiň aýdylýanlygyny, ýöne may aýy üçin aýlyklaryň öňküsünden iki esse az tölenenjekdigini aýdýar. Onuň sözlerine görä edarada 3-nji derejeli işgärleri şu wagt içinli 700 manat meşberine aýlyk tölenilýärdi. Bu aralykda Azadlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy Aşgabatýylylygyň ýyladyş ulgamlarynyň gözgini ýagdaýdadygyny, ulgamy awatlamak üçin zerur bolan artykma şaýlaryň ýetmezçilik edýänligini habar berýär. Habarçy edarada birinji we ikinji kategoriýaly işgärleriň aýlyk haklarynyň kemeldilmegi boýunça täze jikmejiklikleriň öňümizdäki günlerde aýan edilmegine garaşlýanyny habar berdi. Aşgabatýylylykda aýlyklaryň iki esse azaldylmagy baradaky habarlar ýurt ýeti ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna we ýurdun beýleki künjeklerini käbir edara karhanalaryň öz işgär sanyny kemeldýän wagtlaryna galy berse-de käbir büdjet edaralarynyň töregi ukypsuzlyk sebäpli öz işgärleriniň aýlyk haklarynyň belli bir bölegini haryt bilen töleýän wagtlaryna gawat gelýär. Ýatlasak Azadlyk radiosynyň yerli habarçysy apreliň ortalaryna Günnäger Türkmenistany ýurdun iň ýeri nevit karhanalarynyň birine Seýdiniň neviti gaýtadan işleýän zawodyna işgär sanynyň 30 götürüm töweregi kemeldilýänligini we galan işgärleriň aýlyk haklarynyň belli bir böleginiň haryt bilen tölenilmegine garaşlýanyny habar berdi. Geçen aý Farabda häkimetler jemaat guruluklaryna we bularda tehnikalary hyzmat ediş edaralaryna elektrik energiýasy bilen üpçünçilik karhanasyna we etraf gaz üpçünçilik edarasyna işgär sanynyň 30 götürüm kemeldilýänligini elan etdiler. Şeýle-de geçen aý Darganatada magarif işgärleriniň we lukmanlaryň aýlyk haklarynyň 50 götürümi Türkmenistanyň öndürilen azyk harytlary, dokuma önümleri, gap çanaklar we lampyçkylar bilen tölenip başlandy. Türkmen häkimetleri edara karhanalarda iş orunlarynyň kemeldilmegi, işgärleriň aýlyk haklarynyň azaldylmagy we aýlyklaryň belli bir böleginiň yerli önümleri bilen tölenilmegi boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.